Krasawçik. Aý, Etrekden-dä, bagşylar Etrekden çykýar-da, Balkanyň bagşylary. Bagşylaryň adamlar öwünýär diýme. Biziň Etrekden hä, Nurberdi aga, Baraýjan, Aşyr bagşy, Dursuny bagşylar-da. Aý, meň şägirtlerim olar. Estagfurullah. Olar halypalar. Ömürleri uzak bolsun. Ýatanlar ýagty bolsun. Halypa bagşylarymyz bar. Etrekden çykýar-da, Magtymguly ýurtda o. Aslym gerkez ýurdum Etrek, adym Magtymgulydyr diýýär. Näme bolýar onda diýýär. Etrek gurşuna diýýär. Etrek boýuna, jan Etrek boýuna. Sen näme bagşy o? Beýle adamlar, şu gülki, şatlyk hemme kişä birek-birek täsir edýär. Şonuň üçin Begeniň bir gezek bar, Daşogzuň bir obasyna toýa gitdik o. Bir kiçjik oba bir 20-30 öýli otyrdy, gumuň içinde. E, şu ýerde bir tans etdik-ä. Menem näme tans edemde bir bökemde wagty bilen ýere çömem-ä. E, men bökdüm-de öýüň eýesem böküp ýör-ä. Ýokarda menden soraýar, kimiň toýa gidýär? E, seň toýuň diýdim-ow. O haýran galypdyr, sebäbi ara gelen myhmanlar öýüň eýesi, eýesinden beter begenýärler. Şol ýaly bolmaly. Şol bar, Şirjanyň özüne beter begeneli. Şiriň özem göwni açyk bolar. Krasawçik ol, prosto bar, adam bäsçiligi da bar. Hawa, krasawçik ol. Kim aýdy kel? Sen prosto at ýüzli oglan sen. Hawa, ýer adamlar gülüşmekden aýtmadyň, janyňa sag bolsun. Aýtma, aýtma, aýdýar, aýdýar. Sen bolsa bunu. Ulan näme ölüşmekde de men matamyzdyr. E, el adamlar, ýigitler, e, şu ýere seredýän näme toýa gelenlere, ogullar, sizde günä ýok, ýöne içiňizde görmegeý men naro. Sizde günä ýok, ol Allahdan gelýär bu zatlar. Bi Balkanda bir gowy halk bardyr, Balkanda. Balkanda kän geplemeýär, Balkanda kän geplemeýär. I edýär, I diýmek başda siz näme üçin düşünmedim, mümkin bolsa wagtyň bolsa gaýtalasana haýyş edýän diýmek I Milliard beýläk geçip gitýär. Dünýe ylgap barýar, o bankdan o banka pul geçip barýar. Köp gepleşip durýançaň bar sen puluň Gonkongdan çykýar, Nýu-Ýorkdan çykýar. Şonuň üçin bar çalt geplemeli. Sebäbi dünýe ylgap barýar. O ýanyndaky ýat etmeli, olam üstüne goýmaly. Правильно? Şonuň üçin balkana çalt gepleýär. Re re re. Ala wala wala. Eziz adamlar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Men bir gezek şeýle üýşmeleň boldy. Goja aýdym aýt diýende, menem aýdym aýt bilemok diýen. Aýt-ow, aýt diýen, menem aýtdym-da. Aýt, aýt, aýt. Hemme adamlar ýene-de diýýär o. Meniň adamlar sag boluň, hormatyňyza diýip, ýene-de aýdýan. Soň hemmesi gygyrýar, ýene-de diýip. Menem millet sag boluň hormatyňyza, men ýadadym diýsem, ýok, öwrenýänçäň aýt diýip gygyrýarlar. Aýdym aýt. Aýdym sazam berilmeli-ow, biziň obamyzda bagşy bar-aý, aýdym aýt diýende keýpim ýok diýýär. Hany guýuň muňa diýip bir 200 gram guýup berýär-de, aýt-da diýende-de ýagdaý ýok diýýär. Aralygy tapmalylar. Olam bir gün bar. Birini Madawa bagşyny alyp barýar diýýär-de biri. Mak ikide uçup barýar diýýär-de, mak ikide. Mak ikide. Ýaky bar-a, bagşy asgyrypdyr, protezi gaçypdyr-a. Soň papaz gaçypdyr, eşikli gaçypdyr, ýa näkile diýýär diýýär, ýuwaşrak sür, bagşy sökülip barýar diýýär. Sagama eltmeli-le ony. Boýun aldyň-a eltjek, bagşy eltjek diýip. Bileňmi? Onuň Ine, eziz adamlar, bu durmuşda ylgap barýar, gaty ylgap barýan dünýe bu. Şonuň üçin Näme boldy, eý, dötde? Owal bolýar. Adamlar, bagyşlaň meniň ýolbaşlarymdan. Ola ola galy. Indiki toýa ikiňizem gaýtmarsyňyz, bolýarmy? Gürrüň etjek toýdan kowup goýbererin. Uçaş goýjaga. Ekzamen tabşyryň. Hı? Hawa, ekzamen tabşyrdy o. Artistlik diplom ba, dost düşmedi. Sen kim ne dost prosta sen ýüzüň şaýdan başla. Sen at ýüz dogran ok, sen aýda ýaryň o. Bir gün kelleri görende doganyň görer ýaryň. Bir gün özüme ýakyn. Bir gün Oldu. Ýoldaş gerekdi. Ekzamen. Ekzamen. Ey, Moskwa düşdüm ben. Nifta görmekden gör Moskwa gördüm. Artistlige bardyk. Artist boljak bolsaň 6 aýlap haýwan keşbini döretmeli diýdi. Haýwanat bagyna bardym mı? Ey, bir garry puşbagy o. Şeýdip kellesini çykarypdy. Sen näme men pepini işletjek bolýaňmy diýýär. Ýok üstüne urýan niýetim ýok. Men taryp şu umumy ýaşaýyş jaýda ýaşaýan diýdim. Hä, men-ä Hudaýa şükür dogramda kwartirada bolýan diýdim. Sen näçe ýaşyňda diýdim, menem 20 ýaşymda diýdim. Hä, menden 200 ýaş kiçi eken bolýar. Mugallym alyp görkezdim, mugallym hiç ynanamok, başga haýwan görkezýärdi. E, näme haýwan goýup ol gije pikir edip ýatyn. Oza ertir bardym-a. Mogul bilen ogullary süýrüp ýatyrdım-da. Käte aýagymy muratdan betmedim. Aý, bäş minut geçse betme diýen. Aý, 20 minutdan geçdi mogullar ýadatda. Hoja tursana bu näme haýwan diýdi. Menem göz açylmadyk ýaňja dogan göle diýdi. O bir hereket edýän haýwan görkezýärdi. Hereket edýän. Ola haýwan bagyna bardym, bir garry maýmyn şeý diýip duru. Gapdalynda ýaşajyk maýmyn bar, o ýapyşyk makak bolmaly, bir ýerde duranok, algyna şeýdip çüýt-çüýt diýýär. Onuň garry maýmyn ýaşajyk maýmyna şeý diýýär, şu adamlaryň hemmesi bizden emele geldi diýýär. Ýaşajyk maýmynam dogrudanam şo bize meňzäp dur, ýöne eşik geýip dur diýip meni görkezýär. Ahyry mugallym han hoja özüň bol diýdi. Şonda duruberdim. Yzy adamlar şu durmuşda iň kyny özüň bolman. Bolşuň ýaly görün görnüşiň ýaly bolýar. Şonuň üçin el çarpýarsa prosta özüň bolmaly. Toýuňyz gutly bolsun. Şirjan ömrüň uzak bolsun. Maşgalaňda abadançylyk bolsun, ogul gelniň bagtly bolsun. Spasibo bolşoý. Şeppe. Sag. Here here dur. Baglaş. Tam bakıyordu, tam baradan. İyi adamlar. Cemaat bir zakar geldi. Men bir agamyň dosty bar arada göýüp diýip. Emma dogrudan ol. Ay düýe kowalap ýören zaňňar da ay. Onuň öwünýä biziň ýanymyzda biz nemise uruşdyk. Geçen asyrda 41-45-nji ýylda diýen nemisleri urşumyzda 9-dan arkançada uruşýan bir derkabet komandir haýşeti ýederşenem urşaýar. Urşa da gatnaşman da çeliken urşup durun. Men ýene bir dostum urşa gitdi diýýär, ýaňy bir öňňe diýen uruş guzartdy diýýär. Şu da şuny yzyna gaýtdy diýýär. Ýöne oňa da medal berdiler diýýär. Oň medalyna tuda şuda diýip ýazylan. Aý bary gaýdyp berdi adam. Soň diýipdi komandire, galyň geýniň, ýaman sowuk şuwlap dur, Sibir bärsi. Bärsi Türkmenistan näme diýipdir, galyň geýniň diýipdir-de. Bir galyň palto geýnipdir-de. Iki eli bir-birine baranok diýýär. Ýoldaş komandir, bu bilen atyşma bolmar, ýöne ejeň maňa diýip, sögüşip gaýdaýmasak diýdi. Sögüşip gaýdaýmasak bolanok diýdi. Aty bilenok, eli bir-birine bolanok.